Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, izleyiciler, YouTube kanalımın Agdyr tomoşaçylary. Men sizin hemmäňizi elbette geçilen ýoluň täze sanyna hoş gördük. Elbette bu näme bir näçe dinleýijilerimiň haýyşlary boýunça şolaň haýyşlaryny nazarda tutup elbette Ahal welaýatynyň Tezen etrabynyň Tezen şäherçesinde elbette Han lezzeti kafeine bir meşhur aýdym şeýme Ýadygul Bäşiňa bilen. Ýadygul gowmaýar daýlar. Şükür dayarlar dene, olmuyorlar. O, canın sağ mı? Neyle? İlki bile burada da geçeyim. Aytta olacağım, ayt. Sen menin yaşın küçükken. O, kendeki yaş. Hayır, onu da küçük dersin. O da var. Ben sana haripa diyene. Yoksa da neyem çünüyen seni? Haripa men sana var ya şu etyen işlerini, hünerini, sunvatını, fiili, hormattan haripa diye. Tamam, bakalım. Şoň üçin köp kişi pikir etmesin, näme üçin halifa diýäkä diýip men sana fiillerden şu sunwat tälimini edýän işinden fiile hormatymdan halifa diýen men jaň etseňem halifa diýýärlerin, burlaşdygym halifa diýärlerin, toýda bolsam halifa diýärlerin, entamada bolup men sunwat başy bolup barsam halifa diýärlerin, şonu hiç kimem neme görmesin, özüňem dene, tanrı ömrüň var. O mu? Canın sağ mı? Allah döner. Neler daylar? Ay bir Allah. Bu ne mi? Nesibeden halledette. Didarlaşmak nesibette. Şehirde kama elin alan yok. Yok. Ya alan yok ya. Doğru yanayet alan yok. Ondan benim tezene yürüyüp tezene kaydanım. İşittim. İçini yakıp öyüne varayım dedim. Tezene öyüme varıp kapıyımı içinden kurup deyince alayım kayttım. Orada da kapıyı kalk bir yer bilen. Ya, metele de. Katı olur. Zahın sağlığı. Havalda olur. Geçtir mi? Vay, koltuğu ne? Odan ne? Şu niyeten aldın kurşasın? Oy siz nerede yaşayanız? Şu yerde sizin yanınızda yaşayaq, komşunuz abi. Komşa? Bilýän komşudyň. Ýakyn ýol bilen uzakmy kiňizden? Yok, iyi görüm. Bilem ayakın yolu? Men bilem o. Ben bilem o. Yakın yolu var mı? Oň iş ansada. Ne telefonuňyzy alýaňyz. Hawa. Şu telefonuňyzda da ýakyn ýoluň programmasyny ýükleýäňiz. Onuň isleýän harydyňy sargyd etip berýäňiz. Derri uçup getirýär. Dur. Aýtdym ana. Näme aşyrdy? Uşat neme mi? Ha. Şöyle narxları qatık qalan mı ya arzan mı? Ne soraçon? Ýok, amatlyca. Arzan mı? Amatlyca. Bahalarym ýüzüne ýadylgyja dur. Kımmat bolmasa böyle arzan bolsa böyle arzançyk bolur. Bak ana. Ana bak. Ana boldu. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Asır dele tanıdın mı? Hapiste öyle gelip durdu. Kovmaya dele asır dele. Daha yaşlı kovmadın mı? Salam. Öyle. Sarığa yıplayamadım getirdik. İyiyem mi? Ay bir aslında 2 saat mı döngelik. İyi şey olacağın enzeveni asır dede bir arağıda da var çövülüyense karıştık adasında. Ha şeyle mi? Aşyrda da orça men diýdimi? Sargyd edýäňiz derri uçup getirýärler dip. Adı nämeşin? Ýakyn ýol. Yakın yol. Doğrudanım yakın yol ha. Müşteri sargıt etti, bize yetti. İşim bitti. İşin bitti. Ha yakın yol. Yakın yol. Daş yolları yakın eder. Tavarım minnettar. Ýadyljan, mümkin ýadyljan diýen täbäri size men hormatym gatly bolýar. Siz bir näçe şeýlerini men size 2000-nji ýyldan tanıyan sizi. Özüm sunwatda tanıyan, janysy bolsun, emri özük bolsun. Bugün näme geçilen ýoluň täsirini siz bilen ýazmak nesibämede çekdi. Bir näçe dinleýijilerin haýyş etdi. Elime jaňa bir 20-30 sana adama jaňadan ýazylan ýa-da ýazgulym 97, 92-nji ýyllar toýu diýenekeni benim bolýar diýdim. Elbetde näme ähwal tomoşaçylar sizin haýyşlaryny nazarda tutdum. Inni bir gepleşiňiň başynda bir özüňiz arada bir tanış etseňiz, ullukan bir üstünde durmak gerek geliyor. Näçinji ýylda doguldyňyz, nerede doguldyňyz, maşgalaňyz arada, çağalaňyz arada belläp kesip onu toru jogapdyr geçen. Men 1983-nji ýylyň 22-nji awgustynda Mehriban käbämden dünýäge geldim. Bu ýüzüň tasylyň gön güýüzüň çarşýan öle. Töwerem. Men dünýä inen obam şu wagt döwletli oba dip tanylýar. Öňkadi. Öňkadi
Ajdan ile, ajdandan öňki adam o atam nereden da kanadın bu atadelerini bolin. Bazaraman. Bazaraman halifa. Atam neresinden de kanat yani nem atağız bir kalfalar. Bolmy owan başy bolmy kim diýer atağı? Men atam 5 purlilye. Aha. Kerim ağa wasp diýen beşin bir Awwa şo 5 purlşo. Şey değil mi? Atam şol. Atağı öyle. Onun şol masat gowdi ilka koyadan imzon bazaraman da ayna kino şu nimen arasında düşürülen zarın. Hawa bilýär. Aňyr ýüzden gireňde zarın arasında düşür şu taýda bazaraman ol. Şu owany söýüp şu taýny hormatlap, silalap, hormatlap şu taýda bazaraman şu taýda galýa bolýar. Onun şoň adyny berýär atam bazaraman diýip dakýalar. Hopşap. Onun soň at ütköýe ajdan bolýar soň kiçikkä nemeler de. Şimdi şu an döwletli, Tezen şäheriniň döwletli oba zor gitdi. Tezen etraf. Awwa. Indi maskalaňlar da aýtyp geçen ýa. Maskalamyz da aýtdym. Atamyň 5 sana gyýdy, 5 tane ogly bolan. Men atamyň körpe oglunyň gyýdy. Hakan berdim rat. Geçem şahsortan. Näçe dogan öldü? 5 dogan. Tuğulama. 3 oglan 2 gyýdy. Yani oğlanlarımın körpesi. Şimdi Allah canı o vefat etti. Çağcıklar var. Ona verilmedi. Onu çağlarına verdim. 5 doğuna. ne olsun ya? Siz näçincisi? İkincisi. Şeyler. Menden ulan kıyıdı var. Aygül. Ayarlığınım. Men Yavgül. Menden kiçi. İçtem oğlanın kiçi. Atı doğru. Şimdi ödümü de değişti maskalaňyzy, öd çağalaňyzlarda. Öd çağalama boyunca aýtdym. Ýekeçi oğlum var. Medetcan. Balam. Gözümiň nury, ýüregim, diýeregim. Awwa. Durmuşum boldy, durmuşum pozuldy. Şimdi. Awwa. Ene ýollaşmam hiç wagt ynjytmak islämek, gowaglan, gowy. Adrem menden kän gol gerýär çağamy. Misele ýok gowy. Aynymma, inesem gowy. Tuğulu. Canlar sağ olun. Awwa, canlar sağ bolsun, ömürleri bolsun. Sağ olun. Awwa. Indi ýa-da men aslında gepleşige bir öňüme listler taýynam, stora bereýine, o sora bereýine ýamany bermäýin diýemok da, men sora bolam. Sen son ota adamsda, emme zat diline geldi. Sekillik Winchester dostay. Soň üçin men diýjek bolanlarym siz ne şeýlen bäri türkmen toýunyny aýdyp halkyň bir sogagyny alyp beren gyýyp. Men gör özüm bilýänim 2001-nji ýylda ýegenimiň toýlyň toýuny owada aýtyp gaýtdym. Grup baňyz bilen. Awa ýadyl bäşi kim kan şeyler grup baňy goşawdy. Onuň toýlama patriýat owa ýaman kän bardyň soň agam toýlyň toýuny baryp aýtyp gaýtdym. Janyň sag bolsun. Awal käbir toýlarymy goýup çakylyp bilen baryp gaýtdym. Taňar ýarkadyň minnetdar. Indi näçe ýyllap aýtdym. Näçe ýyllap toýuň içinde. Kän aýtdym. Kän aýdyp o döwürler. Näçe ýyl mertini otdy. 4 aýdan 27 ýyl bolýar. Tuğulama. Sana sağ olun. 4 aýdan. Ikinci klasy tamamlap aýn 9-da başladyk diýemizde, şonu 98-de çykdym toýa. Awwa. 4 aýdan 27 ýyl bolýar. Aýdym aýtmaňyza esas bolanlar nämeçede bir aýratyn bir halipalaň bir gollawamy, kömegwamy ýa bir maslahat berdi. Süleyman Garabaýew. Şeýlemi? Biziň mektebimizde şu Bazaraman ova diýýarlar. Hawa şey diýýarlar. Onka adyna alaýyn. Bazaraman ovamyzda biziň mektebimizde Süleyman Garabaýew Mollumdymy? Mollumdy, saz mollumdy, pianino, akordeon mollumdy. Onuň hawa. Onuň urş veterançylyk, bayramçylyklary bolýar. 9-njy maýa bayramçylyk. Onuň mehriban zinanymyz, enelerimiz 2-nji martda zat bolýar. Onuň mektepde biz konsert olmany taýynlaýar. Da.
Süleyman Halipa bolýan. Aha. No şu aydım aytmaly ýeri bolýar da. Enelemedi wasp etmeli. Ya bolmasa şu watanmyzy ýeňiş günümizde wasp edip aydım aytmaly ýerlemedi bolsa elbetde sesimizden lezzet tapýanda meň bilen 4 kula aýtdyrýardy. 4 kula sen. Klassdaş. Ha, kim klassdaş? Partadaş. Öyle mi? Aw. Näme aýdym aýtýardy? Mehribanım kavem. Ay şu o döwrüň aýdymlar. Şu döwürde dinleýän aýdymlar da. O döwrüň awa. Akçemal boldum dip boldum. Wati şol kitap getirýär. Şunu ýetleýmansan. Şolara bir pianina-da bir owaz edip berdi we getirýär bir de aýtýar. Ýöne näme aýtsak şu döwürde ýurtly bile bil aýtýar. Awa. Kimizin elbetde setimizden tebil tapyp nemeden onu. Ya onun ulunu verdik, siz aýtmaly, sesin gow. Seýdem aýdyp gitdik, aýdy verdik. Özümizde gow başy bol aýtdyrdy ekenikde. Halk gow görýän aýdym size. Ýok, özümüz şoň. Ha, öz ýanymyzda. Öz ýanymyzda. Gow başy bol. Gow başy bolupdyr. Dedem menem owa. Noň Süleyman okuwy ay 7-8 klas gutardyk bolýan. Alipaň ýanyna baryp öýdi. Şeýle. Öýünde studiýa hem gatara, akordeon var, dutar var, gitara var. Dötdäme baryp hemme zady öwrenýän ondan. Çalýar ha. Dutarym çalýar. Ulogam çalýar. Doğru. O tambram çalýar. Mesele ýok. Men şu wagt bolmany da menem öwreden bolsam öwrenjek. Çalp bilen ýok ha. Ýok, çalp bilemem. Ýöne nota, ton, mesele ýok. Luboy nota, aksent, bilet. Süleyman Garabayev sebäp boldy Halipa. Men başy bolmagma. Sunwat bolmagma. Kamera size değişti. Süleyman Halipa näme aýdasyňyz ele? Halipa bolmagy da. Hawa minnetdarlygym bildirýän. Allah jan Süleyman Halipa mudamada aýtýandyr. Halipaň ömrü bolsun, jany sag bolsun. Dötde de maňa da ýol görkezip şu 6-njy klasdan eýlek bizi. Çok sağadyň arasyna da alyp gaýdyp şu aýdyp görüňsiz diýip pianinada da aýdym öwrenmek gatkyna agyr pianinada ritm ýok ýene ýok da hawa şondan öwrendik däbit öwretdi şo ömrü bolsun Allah zamandan beýlägem sunuwatyny üstünlik minnetdarlyk bildirýän Alipam owadoşym udamyň janym sag bolsun. Şu sebäp bolýar. Sawol. Ýadyňda. Indi bir gepleşigiň başynda bir ýatdan çykmaka ýürüýdi. Şu gepleşigimde bir goşup hormat edip bir ses sowga uratdyrlar. Ýürüýdi gäm pasudalar diýip hormat edipdirler. Ulara maňa jaň etdiler. Ýadul bäşi bilen gepleşik etsem aýda diýip öňe aýtyp gelýärler. Gaýrat etdi bir aýda diýip haýyş etdiler. Awa getir ustawady. Yürüyüp tasavvud uğradıptır onu. Benim düğün aýtdym ne erkinin edip oza baryan sağolun. Gäm pasudarary yürüyüp hormat edip uğradıptır. Ya uljan nesi wetdir näme pasudary temur döwlet taşýan bedesin mehmanlar gelen bir bileme üçin näme adyňa bileme öýüňe baryňdy görä erkinde pasudary edip taşýan. Meni syýlap hormatlap maňa şu däl näme uradanlaryny da adamda şunu ýatjak. Janlar sag bolsun, gäm pasudasyna minnetdarlyk bildirýän janlar sag bolsun. Allah janyndan beýlägem işlerini üstünlük arzu edýän. Tamam. Bu aşağı yerde koyalım. Yavruca. Şurada koyalım. Inni size şeyle sorayım. Tersaktıryan mortan beri yani. Gepleşimini geçen kısanlarına Ustad Halipa'mı Kakacan Nuri yazdı Halipa'nı. Sen telefon arkalı katlaştım gepleşim. Dedi kovardılar etti. Bir sözünün hata verdi. Arkayın aydı verdi. Denge size altaydı. Zahar Mavşamma, Şahat Kur'an'ı zarfamma, ondan yan Seyit Esenfamma, Hemmetinden söylüyor. mekan çağırıyor. Hemmetinden oğlanları arzu etti de yarılcan. Şimdi şu aydımı nemen esasını ayttın ya? Govurup ayttın mı? Ya da başka da aydınlar aydı yani. Keyen aydınlar aydı yani. Ken mi aydım katken. Mesela yok.
Şu aydımın hemen esasında. Üstüne durup geçersin. Hava. Aydan mi? Men aydıp bereyin alayım. Asır geldi bir aşif deyip bizim tecrübemizde bir bağışı var. Şu bağış şolaydı mı ayt ya. Muhammed Beşik'in ağası. Ağası. Üstad başı. Hava. Şu bağışı toya barsak şolaydı mı da mı ayt ya de. Şolaydım men kovur yani ödüm. Aha. Onun men şol aydım son kudret yadım. İlki. Bilen yoktu mu? Yok bilemem. Men 3-4 yıl bundan oğlum urun etken. Düşündüm. Hava. Şon kudret yadım onu halipa deydi. Sen kovurdunuz. Kovur yani. Toyda köplen çıkavat gelin ya dersin o toy et ya yenetti. Halipa şulaydım dedim sözlerini dedim men alıp ayda aynı yok. Mesele de ayalon. Arkayın aydı verdiydi ol. Men şon aydımdır etyadım. Oğlum aytmadı mı kalkacağını orayın aydımı da Yok demedim. onu hiç tat demedim. Mesele de aydı ver ayalon. Benim bulaydımı ayttım. Bedirgeni sağdanlam. Bedirgen Koç. Ama bezem Benim mehriban kulluk olsun. Bedirgen Koç. bezem şolaydım dedim. Aysa kolanı bollu ayalon. Men toylarda da ayt yani. Meselesi. Say sebepten onun men TikTok platformuna da adına men girem o hiç şeyli. Hava. Bilmeyen. Bağday hanna bir toyda bolamda kameraçı gitlen biri Arçıncan. Şolaydım aydamda. Benim bağday hanna bir ayın doğamına misal üçün 28-29 san toyum bağ olsa bağ ol. Mesele yok. Şu gününü ayını hesaplap çıkarsan şu bir yılla şu gününü ayını hesaplap çıkarsan her bir kameraçıdan gününü toyda olan vaktini çıkar alayım. Mesele de. Arxivini çıkardı ya. Mesele yok. 29 toya gitken vardan bir ayın doğamına şoň 26'sı Babadayhan. Bakyan çağırıyor. Yusuf Kurbanlıydı, Okutyavr'dıydı, Markıs'ıydı, Täze Ýolluydy, Leylinliydi, Kamanydymdydy, 40 yıllık meselede. Hava. Onun şu taýda ýigitden Babadayhan etrabyň özüne aýdymda oglundan biri bilaydymy, men aýdyşymy kamera, alya kameraçy Arçıncan Arçıncan. Alyadan iminem TikTok oýa. Aha. Bana da olaydym ha işletdiýen şopan oglanlarymyz bar. Hava, halkymyza hyzmat edip mal wagt berenler 5-6 sany. Salam edip beren şopan oglanlarymyz bar. Şolar ha işletdi ýa-da şolaydym aýdyp beräýdi. Aha. Benim kaçtanın oğlanın size oyunca deyip ayttım da men ne dilim duranokta bilýäňi. Sondanam şolaydım gitti olin. Onun bana son can edip Salip'an oğlu Kakacan oğlu Mertcan'la Özkan Staatsalyan. Ya Urcan şolaydım deyip aşağıydım da kakamın aydım deyip. Men şonuna bilip kaldım. Mertcan eden. Mertcan eden son bildim. Olaydım men başta 2 yıl 3 yıl aydanımdan son bildim. Olaydım ön Pelwan Alipa'da aydık geçti onu. Mediler rahat Pelwan canım. Aydık geçti olin onun yönü ben edir tecenne asır geldi beşi Alipa. Kenat yaptı hava. No men sonun dinlep ayttım men ay birbirinden ispat ayanırdım yönü men Salipa'nın aytışın gowar ýa-şo men matymda aýtdy oğlum. Beni dinlep gördüm onu. Hava. Ovaýdy ýa-da. Onun şu Mertcan can eden son bilip kaldım men. Bah. Salip aydım. Onun yönü şol aydım bana gatken minnetdarlyk. Gatken hizmet, hormat, syla. Hem sesimin tanalmagyna. Yüzümden tanalmagyna. Yüzümün tanal. Şol aydım men durmuşum düýbünden ütgötdi. Sen var ya ýa-da Pırdatlarda öňçüdi mysal üçin o ahal welaýatynyň tejen etrafy, Babadayhan etrafy aýdalyp duşoga da bar ýani. Kaka deri. Ine şol etraflaryň arasynda sizi bir lezzetli dinleýärler. Ýöne şol aýdymy aýdandan soň
bütün Türkmenistan, ähli dünya Türkmenleri sizi kabul ettiler. Bir gapdalym Barkan, bir gapdalym Lewap. Doýmaýsam Allah canın döviş öýüme gelmäne de bar Ali. Ato Allah can bola bersin. Indi men az kütadi ýene bir zat goşatym gelýär. Onu soň bulaydymy täzeden işlet, ýadyma düşýärmi? İşledim. Awa Batyr Çary. İşletdim sen. Awa Batyr jany işletdim, arazroşyk dostum Batyr Çary. Hem ola boldum. Ömrü bolsun. Onu siz bana bir küçük tane aydım, hava hödürlüdüm, benim yadımda var, şunu işlerdim, halipen aydım. Ay bolya tutarım da, ay kara gipin geldi yani, işlettik. Sonra, kuğunna batır işledi onu. Yatmansa, ömrü doktorsun. Kuğunna işledi, sesem koyduk, ertedim, klivini aldık da. Gön klivini aldık. Klivinim, mehreman tamaşaçılar, saat 18:00'da başladım. Giyeceğin yer 12:00'da değinmek. Oradan yani şey ola halk kabul etti. Bir günün içinde 24 saatin içinde 40.000'den oğrak görücü oldu sana. Ola adul yaşayma deyip yüzünü ähli Türkmen halkına tanıttı. O sebäbinden gaty minnetdar. Ömrüň bolsun, şeýle minnetdar. Canım sağ ol. Benim yerine düştü. Gaty düştü. Sağ ol. Yani yalnızca doğru bir zatlarda aydımın aytsa sağdanını çalsa qow döretse şahirin qow sözlerini şey deyip bir yöretse onun restoran işi bolýardy. Restoran operatörün işi otaydı. Men doğruyu aytsam var ya, solar ýalak bir belli bir görünür etmedim men. Ýöne tüwelem halk bu kabul etdi şonu. O ýerde klip düşüp berkämen TikTok'da käbir böleklerini goýdum bolýan. Awa janlar sag bolsun, onda da açyk bir tertire kommentariýada ýazdylar. Ýöne klip çykdy bolýan. Ýady bolsa, Agşym, Aydymçy Doganyň halk Gol. Bu demekle näme diýjek bolýan? Her bir eseri dogry halka ödürlemek gerek. Doğru da mı? Yerine düşürmek gerek. Ne? Onu sen başaryan ha. Ya, sağ ol. Tanrı erkatın başka da kardeşlerimle, tuğulama, ehli kardeşlerimle mesela başarır yönü şolaydı bana tesir etti ya bu. Sebebi senaryanı yazam dedim, yadıma düşen varsa senaryo ütkendir. Başka senaryoda ilk. Ha. Onun şu düşüp dur kalk. Gün 10 mundun içinde sen dur. Senaryo bana giden ok deyip gün başka senaryoya geçti. Yani bilemiyorum. İlk köktüm şarı. Oturdu bilmedim şu senaryo. Yaman ağır oluyor. Mümkün. Şimdi nesip varsa o eserler yeni halk kökçülüğünde getiriyor. Mehmanlar var. Yad hocamın tağır eserimizde işler yapıyor. Şimdi internet platformalarına son kutuyor. Senin bir şeyin bir neyse del ayretinin Taşavuz vilayetinin yaşayıcıları. Taşavuz vilayetinden ömrüm boyunca bağışlamaklarını isteyenler. Başlamak. Benim esasında şu söz değildi. Ya biri nervini oynadım ya, kaharını getirdim ya. Onun şalipa men var ansa hiç kim bilen. Pirine kana Taşavuz. Yo hiç kim bilen işim olmayan adam. Bana devselerim hav deyip denginden geçen adam. Men eger hiç kimin bugünü deyip ya ul planning ya dostumun ya çoramın ya doğanmın men on ýaly neme yok men karakter hiç wagt yok. Söylenem söylemedim söyleyen. Men özüm kynçylyk görem sana aýtýanna. Şu TikTok platformasyny canly ýaýyny otyrkak öz bir gatnaşyp çörek ýyşyp ýören bir gaýdymyz bir maňa ýalňyş söz diýdi. Şunu tejenem bir pirler. Şunu otun çykýan ýere. Türkmenistan'ın hemme künjegi yok, şunu otun dörep çykýan ýer gaýna, şa mesele der. Taşawuzyň 4 ýyllap suwuny içip çöregini ýedim. Söýýän zinanlarynyň hyzmaty gatayratyn ömrüm gurban. O barada söýüyor Alipa.
Bağışla da deyip öňe koydum ben. Biri bir söz diýdi, senin nämesi deyip men agdak geçmeýin şu taýda menem. Ha, bir nätijen näse Awa. mutlamı da aslında şu diýmek öz ýalňyş. Gecenin kullu näme deyip bir zat diýdim menem şu söz diýdim onam şu taýda syýomka. Arttırlar. Arttırlar hawa. Tarp. Hawa. Onun ýöne men var Alipa. Men ilk bilen daşowy halkyndan. Emmesinden, sunnuga tälemenden. Allahjan şatlyk şeýhi ýatdyr onunam. Ay neme de abi oğlanlar yürü gardygyny aýtdy derdim. Hawa. Bağışla diýip dileýän. Daşowy, leva, balkan, tejen, ahal nir bolsun, tapawdy ýok, mary. Halkymyz agdy bir parahat ýurdumyzda aýagymyzyň basan ýerimiz gülpürçük. Sevýän o barada mesele ýok. Allahjan öňde bereket ba men bağışla diýen söýýän. Ýöne şu taýda daşowy halkyndan bir zenan maňa bir zat diýdi, menem şoňa beren at berdim. Ýalňysrak jogar. Hawa, ýalňysrak jogar. Durmuşda bolaýada. Bol ýa ýöne oňum diýeni ýalňys, gaty ýalňys oň diýen sözi maňa. Olynonyň ýok halaň okmy? Gerekkäm men halamasaň gelmeler, görmeler. Hawa, meni poz goýbermeli internet platformasyndan. Indi häzir men gepleşim boldum, käbir düzgünçükler bar. Bir käbir mehmanlara jaňa diýen. Häzir şu taýda Akitden aýdymyňda Kerwan Rahmanow oýnaýar. Gowam oýnady. Hawa. Kerwan janyň ömrü bar. Häzir şoňa jaňa deri. Hawa. Näme sorag bererken? Göreli. Ona ma kelleti üştüdür. Ayla vurur. Hawa. Alayman mı kan? Yaşıyorum kadar mı kan? Alo. Kervancan koymucu giyim yasımı? O Huda şükran gomdaklar. Hava şükür. Allah döner. Kervan men şu an geçileniyorum. Täze sanny meşhur aýdym semi ogadon kesildenen Ýazgul Bäşimow bilen ýazgy doktor. Indi Kervancan ýyllar akitdiýen aýdymyna siz esasy baş rolda oýnadyňyz. Men sizi saýladym. Indi siz Ýazgul Bäşimow gepleşikde şu taýda bir kynrak bir sora görmeňi Aýşe diýen jogaby Ýazguldan alýar kör. Ne telefon Ýazgula geçirýär. Arkan gurulşy. Awa. Arkan gurulşy. Kerwanjan salam. Aleyküm selam. Hayırlı olmayan Allah dönen. Gowma içerler çağalar. Hawa. Hawa. Janyň sag. Sunuwatynda üstünlük. Ha. Klip var yerlere. Şu klip. Daga var hemen bir sonra. Oraya gidiyorsun size. Hawa. Şu anda tekrar duyuyorum. Sonra burada. Yüreğinde duran varsa soraň ber. Ener durmuşta. Hawa. Yaşattıkta. Şu an itmelerle kelim deyip yanlış yapmadım var ya. Hawa. Şöyle yapıp İngiliz yanlış yapmam. Hükümen vardım. Var durmuşta. Durmuşda ýökünen dadım. Goforo. Ken Kerwanjan ýöne esasysyny aýdaýynmy? Ay taleba. Durmuşda ýökünen dadım ken bolup geçdi. Ken. Ýöne edil şu wagt durmuşda ökünen dadım daşowy halkynyň göwnüne degen mökünýän şolardan bağışla diýen. Ay berekella. Oldu. Hawa. Joa. Kanagatlandyňmy? Wagtda Ömrüň bolsun Kerwanjan. Hawa. Ýene bir 10 günden täze klip gelýär, düşersiň kelläňe tak ýatyp. Ömrüň bolsun, sylaňa sag bol. İşiňde sunatynda üstünlük. Şular ýaly hiç gelme.
Sağ ol kervancan. Sağ ol çigim ömrün varsın. Toyda görüşelim, toyda duşuşalım. Kervancan ömrün uzak bolsun, janyň sag bolsun. Senin tuğlamy bir derejlik program sunuwatdyň bar olan Türkmen halkymynyň içinde öz uly bir ornuny tapmaň ardy diýen netip bolar taparsyň. Derejlik öňde işlemi öňde netip bolar ýa-da ýene bir gowy tägeliň uğruny otady. Ýene men sen saýlap otýar otady. Netip bolsa. Janyň sag bolsun. Doğru da. İndi kimi ihmanımız alaysa. Onuna meşgul aydığımız şeyimiz merdan kakelleri canı da öyle ya bu can. Bir alayma mıkan. Onuna deyin çıkın toyda olmama mümkün merdan. Allah'ın toydaydı ya. Alo. Merdan sen kovmaya döyler dost. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm bre. Jordo. Kovmaya döyler. Yası. Merdan sen ödü kimin vaktin var mı dost? Eşma toyda girdim kırası şeyini sağlık korkma. Hava. Meşruat geçileniyorum teyde sahanını. Meşhur aydım sizden hanımız. Yağlıol Beşim abilen yazgı döpüyor. Aha. Inni sen bir telefon arkalı katnaştığınız yerlikler olmu kaniyen. Siz bir size tesir ediyen soruyu yağlıol berk biliyeniz. Böyle düşündüm. Kırası şeyin aha. Allah uğrunetini uğunç. Hava sağ ol. Ben telefonu yağlıol geçireyim Merdan. Ver. Baştını Merdan kakelli. Merdancan. Ya Nurvacı selamu aleyküm. Wa aleykümselam. Allah dönün. Gelen yaxşı. Allah uğrunetini gepdeşiniz. Şoğlu. Amin. Şeyle varsın. Kovma içerler. Şükür elhamdülillah. Sağ ol. Ya buradan. Hav. Neme? Şimdi sana men şu kuvançlarına içsiyalak bir sorum ha. Havva. Türkmen ağam bir sözü var ha. Min okun kurumasını doğru vakti atılan bir ok kurur diye. Havva. Yine bir sözü var. Durna gözüne nurdu değil yan vallahi doğru değil mi? Havva. Ben şu 2011 yıl 12. yılların pezeneken toya var yakan görüşeceğiz. Havva. Allah'tan her vakti buralarda nesip ediyendir de. Amin. Sol yankı neme aydın var ha, gözlerimden uçtu gitti. Havva. Aydımın. Havva. Çok büyük aftırı. Yadan çok sözlerini yadan kim var ya? Şoň düýp aftary şoň sözlerini ýazan Kakajan Nur däl Halipa şoň. Şo Halipa däl. Ben aydım Halipa yerine getirdim. Ýöne ýerine ýetiren, ilki ýerine ýetiren şol Kakajan Nury. Ýöne sözlerini ýazan baňa öň aýdyp geçdi ol ýazyljan men özüm ýazamak sözlerini gaziyetten aldım şoň sözünü. Ya daşowuzly bir zenan, ya da liwatly bir... Şonu diyecek bolyanım, bu aşağınan düşünüyor mu? Şonu bir zenanın sözleri mi kaldı? Havva, zenanın. Yine men bir zatlık banır. Yani Atavay'ın gellenem, Atavay Halifa gellenem, aydın mara gellenem. Havva. Şonla, yani İran'dan duyuyor, bir söz var. Gel kırpıkten bilen darayın satın diye olayım. Ey Allah'dan kırpıkın bilen satın darayan zenan. Dünyalı kadik neyse. Şu şehirlerinin ayetleri, rüyatlarını da kendi doğru ulaştım şonu kuvatlar. Ey bir ögözüyüz teken, çok teken, halifa rüyalarda rüyalar da iyi. Aftın ay bilemezler şonu. Menem şo ögözgelik tek edip bilýän şonu. Yok. Menem şo diýip Yine şu yankı sorun doğru Pakistan Nuri. Ol aydym ýerine ýetiren Kakajan Halipa ýöne sözler şoňky däl şo 80-näçinji ýyl gaziyetten alyp şol goşgyny gaziyetten alyp ýerine ýetirdim ýazyljan idi. Düşündüm. Bor, bazim Allah uğrunetsin sana manca soğun. Merdanjan ömrüň bolsun, toyuň kän bolsun, ırtga lowlatyň mydama akyp dursun.
Mıdama toyda duşol. Canın sağ olsun, fiilagına sağ ol. Sağ ol bacım, sağ ol. Merdancan ömrüňi dok bolsun. Dostum. Şaguan şahinlik ya ulan da oldu. Dönmeden darayın açıp şoförü bir bellak koydun ya soğuk gider. Dönmü vurup köpçülüğü çıkardan açıldı. Men öwrenir nany hökmany öwrenir. Merdan netip barsa. Sağ ol. Hadi. Ýa-da boljan, şulaydy mümkin eýem ikincige de üçüncüge de nokta. Bir şulaydy müştahidi ýerine ýetirip belersiň. Mesela. Oturan baytsak mı ber sahna geçecek mi? Hayt bu olur. Tapao diyor Halipa. Oturan yanındaydı. Mikrofonu getirip verin yadı olur. Meşgurta adam namı Bedergen Qoçşo mine sahını yerine getirip alın. Onun neme mehman atanlaşlar yıllar hakikaten aydımı gitmesin bunun geçilen yorumunun ayratıyla yadı ol versiyonun geçilen yorumun gitmesin özünün haiş edeli Halipa'danım ruhsatlı Pahtari. Görün ne yapacağım. Gözlerimden uçtu gitti gül kesben. Onu sensiz öwsen yerlere gitti. Wagtynda görmeli nurun görmedey. Solup giden yelwan güllere gitti. Wagtynda görmeli nurun görmedey. Solup giden yelwan güllere gitti. Osuğu boş geçen geceler öttü. Görünüce gün yastı, nece dağıttı. Yalgızlık hasreti yüreğime yetti. Yeniden porhan yerlere gitti. Yalgızlık hasreti yüreğime yetti. Yeniden porhan yerlere gitti. İneseydim gözün ustun yar boli. Bağrıma yapıştın yanar ot boli. İneseydim gözün ustun yar boli. Bağrıma yapıştın yanar ot boli. Gönlüm var görsem deyip et boli. Solup giden yelvan güllere gitti. Gönlüm var arzumda et boli. Solup giden yelvan güllere gitti. En bolsang bolmasang gönlüm baryali. Bar usti dargan kara faryali. Bir sakdıryan bolsang da sen deryani. Enne der karın yok bardadım güttey. Bir sakdıryan bolsang da sen deryani. Enne der karın yok bardadım güttey. Onda ne gepleşimi uzaslarını Mehriban Tomoza Sulamıda yine bir oğlan aydından birini yerine getirip vereyim. Eğer kıyım vermedi ama. Halipam kakacan uğrayım buraydın ayıp veren. Haystaydı mı? Teleyim. Sözü kimin attı halim konusunu?
Attan köy hava. Yeranna. Düşürme bağdan yaprağım Acal gelse lebizimde taplarım Yumuşacık bolsa da gircik toprağım Meni yer aslına çekme teleyim Meni yer aslına çekme teleyim Yumuşacık bolsa da gircik toprağım Meni yer aslına çekme teleyim Meni yer aslına çekme teleyim Yakma teleyim Zordan kaldım ayağımın üstüne Meni heykel deyin yakma teleyim Meni heykel deyin yakma teleyim İcidirin bilim bükme teleyim Nehil Quvaydım ha, yazılcı. Meşhur şahirimiz Attaqal'ın yazmağında benim halifamız Qafazan'ın oğlu özünü kedip halk köpçülüğüne yerine getirdi. Her aydım sen hem ölseydi ya da ölümü sizin kim? Oğul mu kan ya? Halifam gün öğretişiyaledi bak. Yoymandı bak. Gün öğretişiyaledi bak. Sağdan gün kopuşun. Yeni mihmandara zan edelim mi? Edelim. Yaranla. İndiki mihmanımız yadı olacağım şu ahli sınıfı işgarlan o eserlerini
ilk bir eser işlemeli, aydın işlemeli. Hawa. Son o klibi bilen istesen klibinin işlemeli yönü şu zatlar az adamları yetirmelem de mahabbet etmeli. Hawa. Hawa. Adam. Lerada stüdyo mekancana jam edesin böyle. Hawa mekan lerada stüdyon yörediyen olur. Diňe çidinkide bir näçe senetgar dostlarymyz çoňa düşärlemeden ajaýyp eserlerini o Türkmenistan hemme kunjagyny paýlap Salam aleyküm mekancan. Omu dost. Böyle hava ýaşy. Mekancan wagtyň barmy bir kimin ulaşmagy? Hawa. Men şu wagt geçilen ýoluň täze sanyny meşgul aýdym seni ýadygul bäşiň bilen ýadgyda tutýar. Hawa. Mekancan senem ähli tunuga diýişgärlemde şolaň bir döreden eserlerini halk köpçüligine yetirmekde uly bir rahmetin ýatyr. Ähli lerada studiýaň oglanlaryna siziň toparmyda köp sawalyny aýdýar. Ilki bilen inni siz bir ýadygul bäşiň bir sora bilen ýüzlenseňiz jogaby men ýadyguldan alýan mekan. Ene telefony ýadygula geçirýän dost. Mekanjan gowmyjym. Allah döner. Gowmy içerler. Aw, etýän işleňde üstünlük. Minnetdardyryn. Ömrüň bolsun, taňyr ýarkasyn. Her bir etýän işine. Her bir o işin arkasında Türkmen ýigidi bardyr diýär. Janyň sag bolsun, mekanjan. Indi maňa bir agyr bir sora bermeňiz ýaşdaýda gowançalyk. Ýa. Durmuşa çykjak mı bir diýip bir sora aýma berbin. Yo, senlik sora mekancan. Ýa sora size täsir etsin. Hawa mekanjan bilýän. Hawa. Sonra böyle oturursan mektebin toşta. Hawa. Ben niyetimizi yerinde sonra hayatıma düşüreme. Düşýär. O vakit yaş kıydınız yani. Ya yaşa çıkıydım. 2010 yıl. Ben o da bildim. Şu da var mesela. 2010 yıl mekancan. Ya kesin o kesin. Aw, sen o wat. Ullu kan howşgeyip ayaňa prezident dalagama aşakdan süýräk geyip 9-njy klasy oturduk diýip sırsalyp gumyň içinde tant etýän wagtyň. Joga näme ördüň? Boldumy? Awwa, maksta. Hakyky. Näme mekancan? Ya kesin o galiba. Medel edäl. Sunwat boljak bolsaň ýat kes bolmaly. Ömrüň bolsun, işiňde seň emsin. İşler mekancan, gayrat et. Döne insan. Döne insan. Bol mekancan, bol ya. Bol ya. Mekancan ömrüň rok bolsun, dost janyň sag bolsun. Sag bol dost, taňryp kadar. Tamam. Inni bir jaňatma meselemi goýaýaly.
güday. Bargelip güday. Ya hocam canım havasın oğudun aydım. O aydım. Nettar. Bu aydımın afterını birlik geçayeli. Şul aydymyň aftery Men ene sizden o Güljahan baştan estim. Güljahan anaybadan. yo Güljahan Anaýewa aýtdy ya bulaydy. Ýerine ýetirýär. Oğlum saat denen. Ýöne şul aýdymyň aftery Babadayhan etrawyny hamanydım diýip obada ýar gökçe bolýar. Şu wagtda. Şu taýda toýly halipa wa dutarda aýtdy. Bu ters toylu. Şoň aýdym. Şeyle mi? Hawa. Toýly halipaň aýdym. Toycanam canım sağ olsun oğlum. Hawa. Emre doktor. Doğru. Men alp barış gepleşin alp barış hökümünde käbir sorawlary ýüldürneň men telefonumy alaýym oğlanlar. Indi size bir näçe sorawlar ýeri gysgysdan jogap bermeňiz sizden haýyş edýär mümkin. Bollaly. Sınıfta siz ýazyp bäşime bolmak üçin iki adamyň adyny aýtman diýseler, kimin adyny aýtyp bilersiz? İki san adam ulluqan ornuwa diýseler, kim aýtyp bilersiňiz? Meselem, öz pikirime. Gysgysdan jogap berýär. Alty Garaýew. Biren Süleyman Garabaýew. Canlar tawurdy. Alty Garaýew Pahiret diýdir gaýtdy dogry. Birinçi şoň ýanyna toýa çykyp başlady. Alty Halipa Nurçy näçin Süleyman Halipa. Gällip sadanasy bardy. Bilýär. Süleyman Halipa ulsun ardy öýdi. Siz sınıfta bir näçe ýyl sınıfta da ýani bir näçe wagtda 20 ýyl bolýardy ýani. Sınıfta size toy sahnasyna, toyhanasyna göwnüňe degilen ýeri boldymy? Gatken. Näme jogap berdiňiz şolara? Toy biziň döwrümizde men toýa çykan döwrüm aňsat diýen bagşy sahna çykyp aýdmaýatda. Adrak diýen o. Ada. Mehrigoç wawady, olam doganjy ýerleri bilen giden soň. Eme ýokdy men 10 ýyl ýanymda doganjygym bilen toýa gidemek. Sunnoda toýa çykyp 11 ýerim döwüllaly. 11 tane döwüp. Ennem. Sunnot äleminde şo sahnada ulanýar kaş. Onu inni parahat ýurdumyzda 10 ýylda ýok. Öň 98 2000-2001-de ýer bir owaň bir özüni limitleýän bir Ýaşlar diýenler de ýaş bolýar. Ýöne şol gatken bol men gaterwet ýüregimde bitmejek yara galanýarken ne? Düşündüm. Şonda da koymadym men. Ýa aýtmadyň ha? Aýtmadym ýöne inni. Başka ýere 10 ýyl wagtym bir aýdym Ýok, ýöne inni meni görýärler. Ýok, bu urlubam diýilmedi, ölübem diýilmedi. Men görmänge çykyp gelýär. Inni ýad etdiler. Ne istat täredim. Düşündüm. Hawa. Düşündüm. Ýadyr bir şey var.
Size teklif edildi. Ýa-da bir şey mi? Siz Aýdaly welaýetleriniň Aýsam bolsa bir konsert unutup barýarlar. Özüm canly sesli. Canly sesli iki tane adam alıp gidip bilýän. Bir sadandan bilen ýene de ýanynda bir aýdymçy. Üç şolum konsert soňup gaýtmaly. Şonu haýsy aýdymçyny saýlardyňy kim sadandan alıp giderdi? 1,5 saatdan soňup gaýtmaly ki. Ýöközüňizde ýene bir ýyl boşalýar. Ýene bir gapdalma bir sungat. İşler. Öyle de kardeşim. O tayım 2000-3000 adam. Sağdan giderdim. Belirgen bu. Yine yanım bilen bir sunat özüme degişde bir bağışa ekitmeli olsa İbozana giderdim. 3000 oğlay aydım yüzün çıkman jıvo ýagdaýda canlı sesle hacın bolsun, atabayın bolsun. Nur neresi bolsun. Kimin bolsa yerine ýetirip bilýän oglan men ýene ýanyma ýardamçy almaly bolsam, maňa şo kömekçi bolmaly bolsa, İbo Serdary we tejenliň oglan İbozana giderdi. Kän bilýäm Gatken. Tüwelem İbozan berekella. Şona giderdi. Bolu o sizin jogaňyz. Biregim bilen. Sizin jogaňyz. Ýa-da bir şey var. Siz aýdym aýtmagy taşlamaly. Sunwatda haýsy kar saýla ýöne aýdym aýtmalylar diýseler, sunwatda daşlaşaňyz ok. Ýöne aýdym aýtmalylar. Haýsy kar bilen alalaşardyňyz. Ýöne hukman bir kar saýlamalymy? Hawa saýla. Ýöne gün dik goýurmaňda ýüregiňiz isleýän zat. Ýöne aýdym aýtmalylar. Sunwatyň haýsy karyny isteseňiz saýla diýseler, aýtyn saýlardyr. Elbetde persepe zor. Sunwatyň içinden saýlamaly. Kary ýa. Ýok, başgarak kardan saýlap bilersiň. Näme kar saýlap? Saýlaýyn. Bolýar. Internet platformany gatken aýdamady ýa-da meňem aýdym. Öýde oturup şolara aýdymy uğradardım. Ýöne özüň aýdym aýtbardy. Gatol, gowpkyr uğradardım. Olsun pikir. Olam bir kar bir ýerine ýetişdirip çykarmagam. Türkmen sunwatyna bir näçe halipalarymyz bar, ýa-da bir näçe halipalarymyz bar. Halipalara bir söz bilen näme diýip bilerdi? Şo halipalan döränne, şunýar sunwat döredenne. Allah'tan bize şunýar sunwaty ýzyna bize peşkeş berenne, ine size şu nama şu size gelecek şu diýip hemme sunwatlaryny bize bagş edenne ak yüregim bilen minnetdarlygym bildirýän ömürleri bolsun. Ýoklagam jaý cennet bolsun, ýatan ýerler nur bolsun. Şolar şunýar sunwaty döretmedik bolsa bilmem. Mene aýdym bilen halka şo kilibimi sen çykaryp işläp ine halka yerine ýetirip şo klibi sahnany uwudunna bir herekede salyp obraza salyp seni häzir yerine ýetirip halka hödürlemeden biz aýdan bilen biz toýda da aýdyp geçýär aýdym. Toýda da aýdap Toýda da aýdyp geçýär. Onuň şolary bize şunýal miras berýänne minnetdarlygym bildirýän. Zanlar sağ bolsun Allah san maşgalalarny üstünlük. Düşündüm. Indi yaş aydymçy bolup toýhana çykjak bolýan yaş oglan gyýyllara gysgarakdan bir söz bilen näme şolary teklif ederdiň. Gysgarakdan. Aýny 12 ýaşdan kezdiler. Öýlemi? Näme etmeli? Hedir görünüşini aýdyp beraňyz. Hedir görünüşini şu. Aýpa. Indi jany sesde aýtmalar bolar. Jany sesde häzir köpüsini alyp eline mikrofon alyp jany sesde aýtsaň aýtmalar. Düşündüm. Indi köpüs häzir notany tonam bilýänler. Düşündüm. Ýa-da ustaýda haneleretinde ýazyp otursa, gitmeşmedi. Ustaýyň oglanlary gyýyllary bir haýs etdiler.
Awa mümkün bolsa bir kısan aydınlar haýyş eden aydınlar var. Bir şu restoran merkezine aydyp bermegini haýyş etdiler. Bollar. Dogam edeli. Bol. Bol. Mesela. Bunu sakna başladı. Ağalar dünyanın payanı bolmaz. Ağalar dünyanın payanı bolmaz. Başına iş düştü doğunun gelmez. Merekede oyna pis günün kalma. Arman bilen ötür hali yıkanın. Merekede oyna pis günün kalma. Arman bilen ötür hali yıkanın. Yeke yetim gaýgy gamdan gutulma. Meylisler gurulsa adı tutulma. Şunun üçün hiç alada edilme. Gaýgydyr külpettir iş yıkanın. Şunun üçün hiç alada edilme. Gaýgydyr külpettir iş yıkanın. Barly ülke uly ile ýaýrandyr. Garip ülke onun ýygy weýrandyr. Bul işlere akyl kuşum haýrandyr. Ýazylandyr şeýle ýol ýykanyn. Bul işlere akyl kuşum haýrandyr. Ýazylandyr şeýle ýol ýykanyn. Mağtumulu yalan yaşırıp tülümü. Nuhanın içinden hayır gözlümü. Yenglesin derdiňi ilen gizleme. İl unutsun dostu yar yıkanın. Yenglesin derdiňi ilen gizleme. İl unutsun dostu yar yıkanın. Ýazylandyr şeýle ýol ýykanyn. Bolmalydyr şeýle ýol ýykanyn. Ay sawal. Awal ömrüň bolsun. Ýadul bäşin ömrüňi dokladyn. Sağ ol, Näme sağ ol. tamamyny söýlerdi. Owadan aýdym. Hawa. Sen bir öýdüňiz şonu ýerine getirdim. Ýadul, tuğlamy bir näse aýdymlar aýdyldy. Awa gol peltepesi oraglar, halipalar barada, derejlik gurulary. Iň soň sonra, şundan soň men size sonra berjek gel, diňe ardy geçsek. Awa. Şuň daksy tüne görýän ýadul. Hawa. Yapakçı. Hawa.
Sizin durmuşuňyz, dörejiliňiz, ýaşaýyşyňyz üstünden bärdi. Hawa. Egerdi bir teper gidiren edildiler wada. Ýakyn adamlar, ýa-ni derul, gerek adamlar bardyr. Her bir adamda da bar. Şular sütünden aňyrdy. 8 saat bu mümkinçilikler diýerler. 8 saat. 8 saat. Näme 8 saat ýalmaýdy? Belki sen oňulun bir çöreği nahar bişirersin, oturursun, didarlaşarsın, ýa bir aylak gelersin, ýa bir ziyaratlara aylak gelersin, belki doğum arnaşlaryna aylak gelersin. Arşdan ferman geldi. Ýa-da bir var. Siz 20 ýyl Türkmen halkyna toýhanasyndan düşman halka hyzmat edip berdiňiz. Şu zatlaryň gözegine tutup size bir hormat edýär. Şoň üçin 8 saatlyk ýanynda uradiýa saýlan diýseler, kimi saýlardylar? Oglançyny. Körpe oglançyny baýmratjan. Afterall. Avarya ol ayrıl. Özüm men ýanma gelýär. Masin alınıp da masin aşkavat da şekerdi işleýärdi. Yol düşeýçi bol. Salvetler. Masinalın doğan ýanyna bar ýani benim gije ýöreme diýsem. Egen bana görkezmäne gelýär, insan gojaň edenem men. En ýanyma gelýär, aýrylyşyň baýlardy. Pikirleşiň baýlar. Düşündüm. Doğancığım. Alıcılığın o saat olsun. Baranne kan cennet olsun. Allah'a emanet. Çağızıklar var. Ona verilmedi ama şuna verildi. 20 yaşında. Çağızıkların zanlar var. Ýa-da bir şey var. Yine bugünkü geçilen yolun täze sanyny az başlar, az doýulandy da bir täsir edýän soraglary berdim. Bu jazsy. Bu näme geçilen yolun täze sanyny Ahal welaýatynyň Tezen etrafynda, Tezen şäherçetinde elbetde hal lezzeti kafeine ýaz getdik. Bir film ýokmadan köp sawal bir näçe tamaşaçylaryň dinleýijileriniň sizi haýyş etdi. Ýazyl ýaşyman ýa-da ýazyl ýaşyman çagraň diýip. Benim elbetde hem öz dinleýijilerim haýyşlaryny nazarda tutup öýretişigine geçilenler diýdarlaşdyk. Aýdyp beren aýdymlar üçin. O beren soraglama ýerlikde jogap beren üçin minnetdarym bildirýär. Men taýyn minnetdarlyk menimden äkli Gorç Allah nazar toplarynyň adyndan köp sawal günaýdy. Şeýle-de han lezzetiniň adyndan näme bir hal lezzetiniň agdyry işgärleri bir näçe aýdymlar haýyş etdi. Janyň sawal. Hal lezzetiniň işgärlerini biz minnetdar sawalsylar taňy arkasyna alyp işinde üstün ömrüň bolsun. Mudama şunýal halka ýaraýan işler edip aramyzda şunýal şadýan ýa-da ýaşamagy beýgalardan dileýän. Ömrüň bolsun çaňçyklaň bagtyna gon arfaly tükän bolsun. Parahat ýurdumyzda arfaly döwletli, arasda asmanly, arasda toprakly, milletli ýurdumyzda mudama şunýal işler başarýanyňa örenşa ömrüň bolsun. Edýän işlerine minnetdar. Hormatly arkadagy ýurdumyzda, arkadagymyzda, arasda ýurdumyzda, pek ýurdumyzda Allah can aýamyzy basýan titremejek arasda topragymyzda şunýal işleň başyny tutup, şunýal işler ýerine ýetirýäniňe minnetdar alypyn. Bize de şunýal mümkinçilik döredip berýänine, döretýänine, şatlyk bilen, toý bilen bolýan gowluk ýurdumyzda arasda bol, arasda ýürekle ýaşamak
Hemmamda bir ýester etsin. Meni atly görenlerden bağışla diýen ömürleri bolsun, her bir ojakda arskal bolsun, döwlet bolsun, egzitmejek bagyt bolsun. Allah'a. Toyda dursun. Tamam. Yine bir gedek, yine bir sana. Awa. Yine mehman tomaşaçylar, gadyrdan vatandaşlar, idi diýilýär, geçilen ýolun täze sanyny meşhur aýdym şeýle ýadyl Bäşimow bilen ýadyp ödürledik. Elbetde sizin isteýän soralarňyzy bermek bolmam mümkin. Käbir soralara ýerlikde jogap aldyň mükemmel mehmanlar. Men sizden minnetdarlygym bildirýän. Elmydam menen YouTube kanalyndan daşlaşmalar, bu zatlary, bu täze eserleri, näme edit arkadaşlar Rahman Serdarymyz Halipa Şäher mektebini Türkmen halkyna açyp berdi, ýola goýdy. Şu mektebin esasından bilen näme Halipalar eden işlerini nazarda tutup ýaş aýdymçylara, ýaş dinlewçilerle bir görmegini, bilmegini, maksat edilip ýa-da mehmanlar. Şoň üçin sözümiň soňunda edit arkadaşlar Rahman Serdarymyz köp sag bolsun aýdýan. Goý olan janlar sag bolsun. Tutýan işleri elmydama rawaşdyr etsin. Bu mehmanlar, tomaşaçylar, men dinleýijiler, şu raýdym üçin ýadyl Bäşimow dinleýijileri, daşlaşmalar, atşat etmeli, agrab bolmaly, en süýçi arzular, hemme men tergowar, sizden meni ýerlerine. Aýratyn kan lezzeti ötesin şaharda yerleşsen, han lezzeti kafede çok sağ olsun. Minnettar. İşgarlarına minnettar. Sağ olsun. Sağ olsun.